Birleşen Milletler Ugurmasynyň jinsy kemsitmeleri ýok etmek baradaky komiteti Türkmenistanyň bu ugurda öz üstüne alan halkary borçnamalaryny ýerine ýetirişine baha berdi. Komitet Türkmenistanyň jinsy ýekirmelerini pidalarynyň hukuklaryny goramak boýunça degişli mexanizmlary döretmegi teklip etdi. Bu barada Birleşen Milletler Ugurmasynyň adam hukuklary boýunça ýokary komissiýarynyň müdirligi 31 awgustda hasabat çap etdi. BMG'nyň Jenewadaky edarasyny 7-31 awgust aralygynda dünýäde jinsy kemsitmeleriň ähli görnüşlerini ýok etmek baradaky halkary konwensiýanyň düzgünleriniň berja edilişine garaldy. Türkmen wekiliýeti 21-22 awgustda bu ugurda Türkmenistanyň 2016-2019 ýyllar aralygynda ýerine ýetirilen işler barada hasabat bilen çykyş etdi. Jinsy kemsitmeleri ýok etmek boýunça komitet Türkmen wekiliýetiniň hasabatyny seljerip käbir bellikleri çap etdi. Hususan Türkmenistan bozgunluk we gaçwatargy siýasatyny gaýtadan gözden geçirmäge, bozgunlaryň ýüz tutmalaryny öz wagtyna hasap almagy çagyryldy. Şeýle komitet Türkmenistanyň jinsy kemsitmeler bilen bagly şikaýetler boýunça maglumat el ýetersizligini alada bildirdi. Komitet resmi taýdan hasap alynan bozgunlaryň sanynyň az bolmagy we bozgunluk ýüz tutmalary, şol sanyna ret edilen arzylaryň sany boýunça maglumatyň ýokdugy babatda aladalyk alýar diýip maglumat aýdylýar. Milletler Birleşiginiň jinsy kemsitmeleri ýok etmek boýunça komiteti Türkmenistanyň gaçwatyly gözleýän adamlaryň, hususan owganlaryň öňüni baglayan päsgelçilikler babatda bildirilýän aýyplamlary alada beýan etdi. Ol Türkmenistana bozgunluk we gaçwatyly siýasatyny gözden geçirmegi, ähli ýüz tutmalary desine belli almagy we arda beren adamlary halkary gorak üçin serhetlerde degişli gaçwatyly häkimetlerine hemde bozgunluk durumunu kesgitleýiji proseduralary ugrukdurmagy maslahat berdi diýip hasabatda aýdylýar. Jinsy kemsitmeleri ýok etmek baradaky komitet Türkmenistanyň jinsy kemsitme hereketleri bilen bagly kanun goraýjy edaralar, içerki gazetler we beýlek häkimetler, şol sanyna adam hukuklary boýunça komissiýar tarapyndan garalan şikaýetler boýunça maglumatyň bolmazlygyny alada bildirdi. Komitet gatnaşyjy döwlete jinsy kemsitmeleriň pidalary üçin bejeriş we öwredini doluş mexanizmlerini döretmegi teklip etdi diýip maglumatda aýdylýar. Türkmen wekiliýeti Jenewada beren hasabatyny Türkmenistanyň jinsy kemsitmeleri berk ýazgarýanlygyny we ýerli esasy milletary sağlaşygyny üpjün etmek uğruna degişli işler alyp barýanlygyny öňe sürdi. Ýöne ýurtda ýaşaýan milli azlyklar etniki gelip çykyş esasyny ýyllar boýy kemsitmelere sezi bar bolýanlyklaryny häkimetleriň alyp barýan türkmenleşdirme siýasatynyň çägini iş okuýal mümkinçilikleriniň berk çäklendirilýändigini aýdýarlar.